Akşamınız hayırlı, hormatly yurttaşlar. Bugün size kysgaçarak bir taraplyk barada käbir zatlara gurrun göresim gelýär. O bir taraplyk halka näme peýda getirdi diýilen bir o soragy bara almakçyda. Eşdiýänsiňizdir, görýänsiňizdir we näçe ýyllardan bäri dowam edip gelýändir. Ýani 95-nji ýyldan bäri. Bir taraplığımız, baky bir tarap Türkmenistan, hemişelik bir tarap Türkmenistan diýen ýalyk sözler bilen ulaldy-da köp adam. Indi birinji bu bir taraplygyň näme diýene bir düşüneli. Bir tarap diýmek tarapsız diýmek. Tarapyny belli etmeýän diýmekde. Bu mesele ýani bir üýtgeşik bir ýagdaý. Bir taraplyk günümüzdäki modern manysynda ilkinji gezek Ýewropa ýurtlarynda has öňe çykdy-da. Olam birinji jahan urşunda, ikinji jahan urşunda esasanam. Öňe çykdy, ýöne näme çykdy bu bir taraplyk ýa-ni nemede neutrality diýilýär inglizçede, ýa-ni neutral, ýani hereketsiz, wasypsyz, renksiz, iýsiz diýen ýalyk o manylary alyp biler öz içine. Umuman bir ölü ýalyk bir manys çykýar iň soňunda gitseňiz. Ýöne bunu şeýle manyda alýarlar Ýewropada. İkinji jahan urşunda esasanam. Uruş başlaýar, soň uruşda men tarapsız diýip bir kısan ýurt öňe çykdy. Ýa-ni Şwesiýa çykdy. Ondan soň Şweýsariýa çykdy-da, esasan şu ikisi. O özüniň tarapsızlygyny aýtdylar, emma bu iki ýurdam Germaniýa kömek etmäne dowam etdiler-de, her türlü edip bilen äkli mümkinçilikleri bilen Germaniýa kömek etmäne dowam etdi. Ýani näme diýdi bolýa, entek uruş başlamaga bolýa, biz siziň bilen bilelikde diýilen demäni ortaklaýarlar-da. Ýani beýleki daş döwregdäki goňşulara bolsa, ýok biz uruşa katylşamyzok, goşulşamyzok, biz gyrada diýen ýalyk bir nämäni ýöredýär. Bu taýda iki tarapy çykýar, iki ýüzü çykýar bu bir tarabyň, bir taraplyk diýilen zadyň. Şeýlerek bunuň nemesi, ýöne günümizde şu an bir tarap ýurt galmady diýen ýaly Türkmenistan daşynda, ýöne Türkmenistanyňky bir taraplyk we şu soramagymyz gerekli. Indi o soraga jogap bermek üçin hem ýene-de bir taraplyk barada gurrun etmäge dowam edeli. Birazrak. Indi ýa-ni renksiz diýdik, ýene nämesiz eýle beýle diýdik. O mümkin däl. Misal üçin Germaniýa iň soňunda o ýurtlara basyp aljakdy-da. Şeýle bir zat bar, bolýa bularyň bize garşy durma niýetleri ýok, emma bize garşy durjaklar bilen birinji göreşeli. Bularam garaşyp duruberer, uruş gutarandan soň bularam bizim gol astymyza girjek-de, ýa-ni soň uruşmagymyza da gerek kalmaz diýilen bir näme ýöneköy sözler bilen düşündirilende näme getirýärler. Ýöne asyl maksady bu ýurtlaryň biz giýitlere boýun eýdik diýen ýerine gizlemek üçin biz bir tarap sözüne ulanýarlar. O bir tarap hiç sada koşulmayan, ýene näme eýle beýle diýip düşündirýärler. Olam düýünden ýalňyş, bir tarap diýilýän zat belli bir mesele boýunça. Mysal üçin Ýewropaga aýdyp gelsek, Ýewropada ýurtlar bir tarap biz diňe uruşa goşulamyzok diýdiler. Başga insan perwerlik, ýene näme eýle beýle zatlara goşulýarlar. Goşulyp durlar. Biz diňe elimize ýara alyp uruşmakçy däl, hiç kim bilen ýa-ni ikinji jahan urşunda dünýä 2-3'e bölündi-de. Germaniýanyň tarapynda we Türkiýe tarapsız ýalyk pozisiýada durdy ýöne. Türkiýe Germaniýanyň arkasyndaty.
Japonya var. Şonun ýaly ýa-ni aýdan Şwitsariýa bilen Şwesiýamyz var. Olar bir tarapa o Sowetler hem bardy başda. Soň Sowetler aýryldy. Şonuň bilen 3 boldy da. Şeýdip o soň beýlek tarapda da Fransiýa, Angliýa, Amerika, Amerikada belli bir wagta çelle tarapsyz galdy. Ondan soňky ýyllarynda goşuldy. Bu tarapsızlık meselesi şol, üýtgeçik bir zat däl. Men hiç zada goşulmaýan manysydy däl. Mysal üçin eger hiç zada goşulmaýan manyda aýdylsa, sen iýmelem däl, içmelem däl, söwdat etmeli däl, onam etmeli däl, bunam etmeli däl. Türkmenistan aslında şoňa dogry gidýän bar ýa bir tarapdan. Yani tarapsızlık Türkmenistan'daki tarapsızlık meselesi o asıl maksadı, niyeti başka bir zat. Bunu demeden o tapıp bilýäňiz. Ukrayna'da uruş başlanandan soň uruşun ilkinci aylarında Ukrayna tarapı bilen Rus tarapı neme geçirýärdiler. Diyalog ýa uruşun soňlanmasy üçin. Şo taýda Russiya näme teklip etdi? Bir taraf bolun deyip. Ukrayna bir taraf bolmalymış. Ondan soň çekiljekmiş uruşu ýa-ni basyp alan ýerlerine goýup. Ýöne nerden gelýär bu? Orslar näçe bir taraf bolmagyny isleýär? Sähä Türkmenistanda bir taraplyk diýen bir proýekti durmuşa geçirip gelýärler. 28 ýyldan bäri. Durmuşa geçirip gelýärler we bunun gaty Ruslar üçin, Rus imperiýasy üçin gaty ygtybarlygyny görýär. Mysal üçin näme görýär? Türkmenistan bir tarap diýär, oňa da goşulanok, buňa da goşulamjak, onam edemjak, bunam edemjak diýär. Ýöne Türkmenistanyň 95-nji ýylda bir taraplyk almagyna hiç bir zat sebäp däl. Ýa-ni taş döwrümizde uruş mu başlady 95-nji ýylda? Ýok, uruşam ýok. Bilmedim, ýa-ni bir tarap bolmak üçin bir zat sebäp bolmaly. O näme üçin bir tarap boldy birinji ýerde? Jogap gaty ýöneköy, orslar elden gidermejek bolup, esasanam Türkmenistan iň başda ýa-ni Orta Aziýada elden giden ýurtlaryň birite. Ýa-ni Halmyrada bilen Saparanyň gurrun beren nemelerinden bunu düşünüp bilersiňiz. Şo döwürler nähil döwürdi, eýforiýa bardy diýä. Şu Sowet nemesinden yıkılan yurtların hiç haysında beýle bir hyju ýa-ni eýforiýa hyju da ýa-ni täze öz başdak yurt bolduk diýen hyju ýokdy diýär. Bizde bardy, biz hem başardyk diýär. Özem 2-3 ýoluň içinde bu zatlary ýa Russiýanyň hem ykdysady ýagdaýynyň üstüne çykaryp bilipdirler-de. Soň ilkinji näme almaly ýeri Türkmenistan bolup durýar. Orsun, Ors 4-5 ýyl boýunça içki nemeleri çözülýänçe, ýa syýasy garşyklyklar çözülýänçe elde etmedi. Soň elde enden soň ýene täzeden gaýdyp geldi Türkmenistana. Türkmenistana bir taraplyk statusyny boýnuna takdy. Soň Türkmenistan bir tarap boldy ine. Ýoksa başga hiç bir sebäbi ýok. Bir tarap bolmak üçin iň bärkisi daş döwründe uruş başlamaly. Uruş başlamasa hiç kim bir tarap bolmaýasa, sen bir taraplyk diýmek ýurdun ykdysady, sosial we global nemesine, ornuny, dünýäde global ornuny gowuşadýandyr. Gaty erwet bir zat. Şonuň üçin ýurtlar daş döwründe uruş ýene näme o zat bu zat gutaran wagty bir taraplygyny ýüze öýrendir. Mysal üçin Şwesiýa ýa-da Şwitsariýany el alyp bilersiňiz. Şwesiýa näme etdi? O uruş başlandan soň ýa-ni başga bir uruş başlady bu gezek. Russiýa Ukrainanyň üstüne hüjüm etdi. Göne men NATO goşuljak diýdi. Şu wagt NATO goşulma demesi dowam edip gelýär. Goşuldy diýip hasap edbermeli. Finlandiýa olam Ýewropadan hem ondan hem bundan hem uzak durýan bir ýurt birden NATO goşulyberdi. O näçe? Sähä başga bir uruş çykdy. Oňa howp salýan.
İkinci Cihan Urşu'nda çıkan urş bulara hop salanoktu, gaýtam tarapdardy. Şonuň üçin bir tarap bolması doğru bir nemede, ýoksa daş döwründäki ýurtlar o sizem gitlerin tarapynda mı diýjek, o tarapynda däl diýip tarapynda durmak üçin edilen bir şo wagtyň syýasy oýuna o bir taraplyk meselesi. Ýöne Türkmenistanyň bir tarap bolmasyna hiç bir sebäp ýok, hiç bir ýagdaý ýok. Näme üçin durup bir tarap bolmak isler bir ýurt. Yani men hiç sadada goşlamak, men ösçök däl, halkym ösmeýe, halkym goýun ýalak bolup galjak diýilen manyny berýär-de. Bir tarap bolan ýurtlaryň hemmesi belli bir ýere çelli bir tarap. Yani şol awanan hop ortadan aýrylýança bir taraplyk dowam edýär. Ondan soň o hop ortadan aýrylandan soň bir taraplygyna ýitirýär. Yani gerek ýeri ýok, uruş ýok, hiç zat ýok taş döwründe. Başga bir uruş çykdy. O uruşdan goranmak üçin bu gezek bir taraplığından yüz öwürýär Şwesiýa. Şeýle Şwýsariýada sanksiýalara aktiv goşulup ilk başta o goşulmady, sebäp karar almalydy bize o bir taraplyk statusumuzy niraçelli o näde bulanyp bileriz diýilen ýere geldi. Ýöne gördüler, baktılar o Russiýanyň edýäni gaty halkara bir jenaýat işine karşı, şonuň üçin sanksiýalara da goşuldy. O nirde aldy munyň bir taraplygy. Şeýleräk bir ýagdaý. Bir taraplyk meselesine ýaragda däldir. Her türlü konflikte, yani sözlü, siyasi, ya da o territorial, yani çak, ara çak o meselesine çelli gidip bilýär bu zatlaryň hem nemesi. Şonuň ýaly bir giňiş bir mesele. Bir taraplyk diýil. Ýöne Türkmenistana gaýdyp gelsek, Türkmenistanyň bir tarap bolmasy üçin hiç bir sebäp ýok. Ýa Türkmenistanyň öz gözýetiminden seredende. Ýöne Rus imperiýasynyň gözýetiminden Türkmenistana tarap seretsen, bulara bir taraplyk bermeli, ýoksa bir taraplyk bermesen, häzir bulary elden giderýän diýe. Näme üçin? Ýurda her türlü demeler gelecek. Misal üçün Türkiye yakınlaşacak. Türkiye bir NATO yurdudur. O Türkiye bilen ısınçıklı gatnaşyp başlasa, esasen Türkmenistanyň Türkiye bilen gatnaşma potansiýaly gaty uldur. Näme üçin diýip sorasaňyz, birinciden adynyň beňzeşligi. Türkmen meselesi var. Dile de gelişip durandır. Ondan soň dilleriniň hem has ýakyn bolmasy. Yani Özbegistan bilen Türkiýanyň ikisinin hem dili aslında seyretseňiz bir Türkçe dil maşgalasyna değişilir. Ýöne beňzeşlik tarapyndan Türkmenistanyň has ýakynrak gelýändir. Ondan soň Oğuz boyu bolmagynyň sebäpli. Şo zatlary o ýakynlaşdyrmazlyk üçin biz bir tarap diýip bahana, men bir tarap diye ýa-da käbir adamlar bolýar, men kelläm agyrýar. Şu wagtda etmesek mi, ýa-da men daşara çykasym gelen o kelläm agyrýar diýip şeýleräk bir bahanajykda, ýa-da bahanadygyny bilýän, ýöne şonda da kelläm agyrýar diýip dursa, ýok sen kelläm agyrýar diýip oňa nemet bolanokda sözüniň üstüne söz goýup bolanok, şeýle bir bahanajyk bu. Türkmenistan'da mesele. Indi geleli halka näme peýda getirdi bu iş? O halka hiç bir ýankdyň bir taraplyk däl Türkmenistanda garaşsyzlyga peýda getiren oksa olam yalandan bir sahnanyň demesi de ady da ýa Türkmenistanda garaşsyzlyk diýip bir teatr oýnalýar. Şonu sahnalaşdyrmak üçin hem ad goýulýar da. Oňa adyna garaşsyzlyk bir taraplyk meselesi hem şeýle. O näme peýda getirdi? O hiç kim şu tarapdan bize peýda boldy diýip aýdyp bilýän däldir. Şeýle bir mışmış orta atýarlar. O ine biz bir tarap bolmasak Taliban basyp alardy diýip. Bolýar, biz bir tarap bolmadyk bolsak biz basyp alardy. Ýöne Täjikistan bir tarapmy? Özbegistan bir tarapmy? Olar näme üçin basyp alanok? Ya da
Olara o gücü yetmeye yeni näme diýiljekde. O gücü yetip yetmezlikde däl. O Taliban nemesem Orsun oylap tapan ýa Taliban gorkusy diýeli. Taliban gorkusy Orsun oylap tapan bir legendasi ýani bir ertekse ertekiden başga bir zat däldir. O Taliban esasen hem günümüzdäki Taliban düýbünden başgaça bir ýol izarlaýarlar. O bir İslam ýurdu bolmaly, ýöne dünýäniň hem gatnaşygynda bolmaly, ýa dünýä bilen hem gatnaşmaly. Şonuň izini izarlaýar şu wagtky Taliban, ýani o basyp alma ýene näme o işler ýok. Basyp alma siýasatyna girseler, Taliban özem bilýär, hiç açanam garanklykdan çykyp bilmejekdigini, ykdysadyýaty ýene beýlek zatlarynyň düzelmejekdigini özleri gaty gözýetýär. Gerek bolsa gaty gowusnykly işler bilen başlaşarlar töweregindäkiler bilen we käbir Özbegistan ýalyk ýerler bilen hem işleşýärler. Özbegistan Awganistandaky özbekleri bilen gaty ýakyndan gyzyklanýar. Şonuň üçin ýakyndan işleşýändigi o görünýär. Ýani bize bolsa kulağımıza başga zatlar depýärler. O şu kulağa girmeli däl zady kulağımıza depip sokýarlar da. Ýa şonuň ýaly mesele. Ýani bizim bir tarap bolmamız o taýdan hem peýda getiren, sebäbi hiç bir peýda bermesi üçin ortag goýulan bir zat däldi. Ine häzir soran bir taraplyk kimiň pikirde haýsy maksat bilen biz bir tarap bolduk? Biz bir tarap bolan wagtymyz näme zat gazanýardyk diýip bir soralar sonra şu soralarryň jogabyny alyp bilmersiniz, sebäbi gurnalan Rus imperiýasy tarapyndan gurnalyp bize boynumuza dakylan bir ýük. Biz bir tarap bolmaly däl, biz taraply bolmaly, öňe bize peýda getirjek näçe tarap bar bolsa, şo taraplaryň hemmesinde biz bolaýmaly. Günümüzdäki ýurtlar şeýdip işleýär, ýani pikirediň Birleşen Milletlerde her kim öz bähbidine bolan ýurduň arkasynda durýar. Hiç ýeli haky nemesi bolmasa da, mysal üçin Russiýanyň Ukrainadaky edip beren häzirki gyrgynçylygynyň gollap arkasynda durýan Afrika ýurtlary bar. Olar bilmeýärmi? Bilýär, ýöne bize diýe Orsdan peýda gelýär diýip pikir edýärler olar. Şo şeýle bir düşünjesi var. Şonuň üçin onuň tarapyndan. Ýani taraply bolmak akylly adamyň işidir. Akylly adamlaryň işi. Tarapsyz bolmak goýun bolmak ýalypdyr. Goýunyň tarapy ýok. Goýunlarda tarap ýok. Şonuň üçin bize bir taraply nemeden wagtlara raýat diýip adam dakypdyrlar. O men Türkmenistanyň raýat diýýärdi. Ýani men Türkmenistanyň goýuny bolýar, ýani terjime etseňiz bizim dilimize Arapçadan men Türkmenistanyň goýuny diýär. Goýunlarym diňe bir tarap ýurtlarda ýaşap bilýär, ýani maksatsyz bir tarap ýurtlarda. Ol ýa-ni Şwesiýa, Şweýsariýanyň gurruna demek, olar sebäbi 2-nji jahan uruşunda şonu özlerine bir strategiýa hökmünde görendikleri üçin özlerini bir tarap biz diýip ýylan edip ýöne aşagdan hem etmeli işlerini etdiler. Ýöne bizde ile bir ýagdaý ýok, bolma mümkinçiligi hem ýok. Soň ýene hem iň soňky bir zady aýdaýyn. Hemişelik bir tarap, baky bir tarap diýip sözler ulanýandyr. Bir ýurt hiç haçanam islendik bir ýurt. Hemişelik bir tarap bolup bilen ok. Ýani aýtdym, bir uruş başlandyr. Şu uruş başlandyğı sebäpli bir taraplygyny ýylan edýär. Men bu uruşa goşulamak, men bu ýagdaýlara, bu konfliktleriň hiç haýyryna goşulamak diýip tarapsyzlygyny ýylan edýär. Ýani uruş gutarandan soň tarapsyz bolmagyna dowam edip bilýärmi? Ýok, sebäp uruş ýok ortada. Onda hemişelik bir tarap diýilen adam bolma mümkinçiligi ýok. Soň ýene-de bir neme ýadyma düşdi, ona aýdaýyn. Sen bir tarap diýip başga bir ýurt sana hüjüm etmejek manysyna gelen ok. Sen hüjüm etmejek manysyna gelýär. Elmydama şeýledir. Men o bir tarap boldum. Ýene bir tarap bolan üçin ýene şu goňşym, şu ýurt, Awganistan diýeli, Eýran diýeli tapaw diýip, şu maňa hüjüm etmeýär diýilen bir many ýa-ni çykmaýar bu taýdan.
bu taýdan çykjak many men goşlamak, ýa-ni bir uruş edip duran bolsa, oňa men goşlamak diýe ýa-ni ýoksa o uruş gelip sana goşulyp bilýär islese. Ya da men hiç bir yere hücum edecek däl diýilen nämäni getirýär-de manyny berýär bu. Ýoksa men bir tarap boldum. Indi maňa hiç kim goşulşyp bilmeýär diýilen bir düzgün ýa-da düşünje de ýok. Ýa-ni düşünjesi ýok, düzgüne aňyrakda dursun. O sen o bir tarap ýurdun üstüne hücum etdin. O bolsun diýer. Bir tarap bolanda bizi gyzyklandyran ok ýa-da ýa-da o men bir taraplany kabul edemok diýär mysal üçin. Şey edip gir berýär. Ýöne men bir tarap boldum diýen wagtyň men goşlamak diýilen managa gelýär. Yani bir tarap bolanyň özü goşlanak. Bir tarap bolmayan bir tarap bolanyň üstüne gerek bolsa her türlü zadam edip biler. Edemýörler de. Türkmenistana. Bir tarap boldy diýip ors goýup giden o. Ors şu wagt biziň gazymyzy sömürüp alyp dur. Neftimizi, bütün baýlyklarymyzy ýa-ni geopolitikadaky mümkinçiliklerimizden peýdalanýar. Şey dip ýörler halky ezip ýarym halk daşynda ýa-ni Türkmenistandaky tutsahanalar görüň Edil Staliniň gulak sistemasyna benzeýändir. Onu diňe KGB ýalyk bir gurama işletip bilýär. Gulak diýilen sistemany KGB ýalyk guramalar işletip bilýär. Adaty döwlet guramasy işletip bilmeýär. KGB da döwlet guramasy däldir. KGB Ors imperiýasynyň gylyjydyr ýani. Şonuň bilen golasyndaky ýurtlary saklaýar-da. Şeylerek bir zat bu. İldeşler sağ olun, bir taraplık arada şeylere kıyıska käbir zatları ýatlap geçerliydik. Ýoksa öňem gurrun verdik edil şu zatları gurrun verdik. Sağ olun, ýene-de görüşýänçäk.